Dördünji alamaty, Wahhabi bolan adam fakat Hudaýa sygynyň, Hudaýdan başgadan kömek islemäň diýer. Öwülýalary, işanlary çagyrmaklyk Hudaýa şirk getirmekdir diýse, biliň şol. Gabyrlarga zyýarat etmäň. Öli sizden hantama, siz ölüden näme hantama bolýaňyz diýse, biliň şol wahhabidir. Henefi mezhebiň fykyşyň hakynda näme diýýär? Henefi mezhebine Allama Şami rahmetullahi aleýh Reddul Muhtar Henefi mezhebiň mu'teber kitaby. Şundan aňyrda bir mu'teber kitabymyz ýok diýip aýtsam boljak. Her bir Darul Ifta bar. Her bir fetwa berilýän ýere bar. Baş Reddul Muhtar Henefi mezhebiň mu'teber kitaby. Şundan aňyrda bir mu'teber kitabymyz ýok diýip aýtsam boljak. Her bir Darul Ifta bar. Her bir fetwa berilýän ýere bar. Başdan şuny gözdelýär, ahyrdan-da ýüze 90 sekizde şuň üstüne kesilýär. Şuň aýdan kebine görä kesilýär. Näme diýýär gözle? Allama Şami rahmetullahi aleýh ştada bir sada musulmanyň dessanyny getiripdir. Bir sada adam, am adam gelýär gabrystanyň başyna, gabyrlara sygynýar, Ýa seýidi fulan, eý, agam, in redde gaýyby, meň ýitirenim bar, şo ýitirenimi tapyp bererseň, ew ufiýe merizi, ýa merizimi şefa bererseň, ew kazaýte hajeti, ýa meň hajatymy bitirerseň, men saňa şu porym, şu porym nezr etýän, gelip seň, hä, gabryň başynda men goýun damak çaljak, ýa şoňa meňzeş başga bir zat nezr etjek, nezriň hakynda owalky jelsede men gürrüň berdim. Emma şuň hakynda, ki gelip barahym şol ýatan adamdan dilemeklik, sygynmaklyk, Hanefi mezhebiň fykhy näme diýýär? Allama Şami rahmetullahi aleýh minhä we-de şeý diýýär, Şuň eden işä bir batyl zat, haram zat diýýär. O näme diýip? Ennel menzuru leh meýitun. Şu nezr edilen ki, ýa falany meň hajatymy bitirseň, men saňa şu borym nezr etýän diýmeklik bula nezr edeni meýit bolýar, ölä nezr etdi. Bu ki bir dogry zat däl. Wel meýitu la ýemliku. Öliň elinde hiç zat ýok diýýär. Öli sizden hantama, siz ölüden näme hantama diýeňde, bu wehhabiýetiň akydasy bolýan bolsa, onda Allama Şami rahmetullahi aleýh nauzubilla wehhabi bolmalyda, ki wal meýitu la ýemliku, öliň elinde hiç zat ýok diýip aýtýar. We minha, ondan soňra şuň eden işi bir haram zat, günäkärçilik şi, näme duý, näme diýip, Ennehu in zanne, eger şi, am adamyky gabrystanyň başyna baryp-da, şol ýatan adamdan dileýä, eger şol gümän etse, ennel meýýite ýetesarrafu fil umur dunallahi teala, şu ölüp ýatan adam-da gawyny getirýä, telekäni gaýtarýa, iş bitirýä Alladan gaýry, hemme zada Alla edip dur, bu-da bir iş bitirýä diýip barahym etigat etse, we etigadu zälike kufrun, nauzubilla şeýle bir etigat etmeklik kufr diýip aýdypdyr. Küfür diýdigi näme nauzubilla? Aňrybaş bir günäkärçilik şi. Adam imandan çykmaklygy mümkin ştada. Ine şu Hanefi mezhebiň kitaby şi. Allama Şami rahmetullahi aleýh.